Ine belli maýmynym. Uý, gowjam gowmy? Ine görýäňiz, menden bir lesnsa aşakda. Taýýarmy? Taýýarmy? O kanseler döwmäne taýýarmy kanseler lapçka E, bu düýn gün nädir düýn gün nädir çet. E, Hoş bu geldiň gün ine düýnküden göle gelme. has erbet gün. Düýn gowy gün boldy. Jambo! Jambo! Maýmyn. Hoş geldiň maýmyn. Seň aýdymyň. Dur baş däl, baş däl, şu wagt açdym men seni. Oý, menem şu wagt açdym-ow. Bir oýun oýnap geldim, ýaňyr. Duran bir mut kim aýyp sögünýän. Eý bolýaň ruçkamy alyp kim o sen mu eý. Slawiç. Eý bu haramzada. Gön blok bu gezek ruçkalamok atam gön bloga gidýän bu gezek. Çet ine geldi nesip edenden. Şu gün gaýrat edip düýnki eden etmişliklerini Indi yzyna almasak bolmaýar. Ya terbet ederin o sen o dinden bäri içim otdur senden. Hudaý bar o beýdip hiç kimiň içinden hiç kimden beýdip ot bolup gören içim şu gün şu günki etjek Adamlar, zatlar hiç öýüňizde nahar bişirmäne gazan tapmaýan bolsaňyz, islam alyp gitýäňiz kellesinde ýumurtga çakyp berýär. Mesele ýok. Sebäbi kellesi gazan kelle. Gazana derek ulanybilýäňiz, mesele ýok hiç hili ýagdaýda. Eee, Maý sen öz sypatyňy bilýäňmi? Ine şi, şi. Alhamdulillah. Näme bu näme? Hudaýa şükür smirnyja gyzdyryn. Ä sen şuny gyz diýeniň şeýle ok ýaly bolmaly, şeýle bolmaly sen. Gyz diýeniň gyz eken, ýürejigi buz eken, gele bäri kän gürleşdik. Dur bir bende adamy ýok. Näçe oýun? Eý bile bile ýen turmaly. Çet efir podlisa efir podlisa podlisa. Näçe oýun? Üç oýun kim birinji üç oýun etmeşek. Täre oýun oýnap ýetişip bolmaýar bolmaýar sen o gün on bir etdim bol seniňki. Ýok öňünden planlap gelýär üç oýuny al eje üç oýunda ýetişip ýetişýär soň oňkiler gelse ýetişmez. Gyz eken ýürejigi buz eken. Oňa sen whatsappdan ýazyp otyr aý agam gelow bular men bara bu gün gaty erbet etjek bolýa pyrdatyr pyrrallatjak bolýalar diýjek bolýa. Ýazar ýaly ýazar ýaly adam bolsa şeýdip oturjak senden utulyp. Chat bir efir podlissa ediň podlissa podlissa podlissa. E o gün men seni 11 etdim bol 10 oýnany men bereke dursun adam ýok ýöne netibe. Men 3 oýun men 3 oýundan hepdäme 10 oýun edip jemläp utaýjak seni. Okey? Muňa serede taýlanýa gelýä bolla 3 oýun oýnar. Ondan soňrak geläýin indi men başgalar bilen bir oýun oýnap geläýin bolmasa menem. Näme Men gyzygy bir bar oýun üç oýnap oýun geldim alyp o. Bir bilersiň-de. oýun oýnap geldim. Oýnasaň-a başlatýan donatyram ýok hiç kimem ýok. Bas bir oýun. Ýen tulmaly maýşyndan e, ýen tulmaly maýşyndan o. Çet Näme o? täze akkaunt türkmen podpisat ediň mundan. E ugratsana ugradyp bolmaýar. Çuwapdyr meňki. Bir zat bolupdyr. Çet bir efir podlissa ediň ya Allah bismillah nesibedir çet efir podlissa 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 podlissa. Ya Allah. Şu Nijer utup baran awaý şu ne? Nijer alyp çykyp baran awaý. Daro. Duran bir mut aýdym çyksaydy aýnan. Geldi. Aýdym saýla, sen seň aýdymyň tutjak seni. Evet, efir podlissa anony hemmämiz. Ekran like. Başladyk çet jezalylar häzir utsa näme etdirjek welde gaýrat edip hemmämiz bile bas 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 like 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 Gowy şükür oğlum. Selim Muslim pasiba Tirkaş hoş geldiňiz. Daway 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 Ekran çek bas. Bas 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 bas. Ekran hemmämiz ekran. Ahmet hoş geldiň agam Ahmet! Alyp bolanok muny. Ah unutmak mesele de bizde adam yok. Ahmet spasibo Ahmet. Daway chat. Ekran do konca like like podelиться bas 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 bas. Mis Mişkam nohur spasibo. Chat bas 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 like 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 bas bas. Meloş. Ah, Mekan hoş geldin Mekan. Chat 3x 653 ton Ahmet abi 653 ton 3x. Daway chat açalyň açalyň oglanlar jezaly. 653 ton 3x 3x bas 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 bas. Ahmet. Yes. Agam gaýrat et. Ey sen dalgın kadın Beni bugün ayık Bana 3x açdyk chat 3x açdyk. Bir oýun iki oýun alsak yzyna alyp çykýas olarda bir iki sanjak zanatyr bar. Gaýrat edip. Agam üç gaty nar açalyň olaň perçatkasy zady bardyr soňundan gelerler perçatkasy zady bardyr üç x-de gaýrat et. Arıyorum ama artık kayıp Açdylar oý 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 oý. Okyanustayım Benim batan kayık Bas bas. Saňa döneýin Da Vinci. Let's go görkez özüň 3x. Agam 3x araç gaýrat et chat 3x de hemmämiz bile perçatka zat ýokdur 3 gaty bas bas 3x chat 3x bas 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 Ahmet bas Chat 3x Bir alaýyn Allajan Totsam spasiba chat 3 gat şu wagt Soňky 20 sekund 3x-iň soňuna urýandyrlar 3x bas bas Kemal 77 hoş geldin Kemal soňky 10 sekund agam 3x-iň soňuna urýarlar 3x Chat 5 sekund 3 gat 3 gat 3 gaty Ahmet Kemal 77 Perhat Akçam hemmäňize taňryýalkasyn Perhat Akçam Chat do konca like hemmämiz ekran like like bas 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 Günler süren saniyeler Kalbimin ritimleri bozuk Kötü haberlerinden miyim nedeni Küçük hesaplar peşinde bütün bildiklerim Sikik hesaplar peşinde bütün bildiklerim Sabahın karanlığında cebimden çıkan şu para Yaklaş gözlerimde yaşam belirtisi ara İllegal çarelerle gel yanıma Terk edilmiş köpeklerden özgür değiliz dünyada O zaman ver şişeyi Dünyadan hızlı gezegenler Soňky 50 sekund soňky 50 sekund perçatka boldy atalyň ony aý perçatka ýokdur bizde. Gelir gibi bak film çekildi film Chat do konca ekran like like bas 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 bas. Lanet farkındalık neyse Soňky 40 sekund. Stabilny stabilny. Bilet. Ah. Soňky 10 sekund agam soňky 10 sekund bas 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 bas. Yes! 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 Ahmet! Ahmet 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 Ahmet! Yes! Yes! Ey valla. Chat Ahmet yaz yürek koy Ahmet Ahmet Ahmet! Yes!